Salam kemme. Ine size yakında gepleşimiň täze sanyna başlaýar. Yakında gepleşimiň şu sanyna ýurdumyzda belli aýdymçymyz Batyr Sahyp bilen söhbet düşükdi. Batyra hoş geldiňiz biziň gepleşigimize. Sağ ol hocam. Size bir adyrak soraglarymyz bar. Başladyny. Adyny aýtsana diýen klip çykardyňyz. Owa. Ana şu klipiň içinde bir söz bar-da. Aha. Bir zatlar aýtjakdym sana diýen söz bar. Näme aýtjakdyň şonda şoýdy? Düşündüm. Eger şoý dron bolsa men şoňa men seni gowy görýärdim. Hakykatdan ýüregimden gowy görýärdim men seni. Doğru. Töýýän diýär aýtjak bolup. Şo söz Diýilmän aýdymda getirdim. Diýilmän aýdymda getirdim. Doğru. Indi ýakynda çykjak proýektleň hakda görüň bolsa Ýakynda çykjak proýektler nesip bolsa inşallah. Ýakynda çykjak proýektim gaty uly ödüm şeýle bir halka yarar diýip barar. Umyt edýänler. İnşallah. Oglan biz diýip aýdym we bul aýdym öň bir aýdylan ýanky zäherlenen söýgü kinosyna barşulaydym. Ýanky ey dostlar, ey yaranlar, aýdýanlaryňyz dogry däl şulaydym. Tuğlemy. Oglan bizde ady. Şondan gödöňme getirip, onunam goşşokla atlanmar, ýöne has oglanlar bilen bir tarapda gyzlar ýöredip. Bunu var senaryosyny ýazdyk. Ýene gerek bolsa üstüne ýanky gerekli atlanmady. Bilesegem bolýar ýanky senarist bilen bile maslahatlaşyp. Gowzat, umuman gowzat boljak. Sağ ol Batyra soragyma jogap berýän üçin. Ine işiňizde üstüne ardy etýäs bundan beýlek aýdymlaňydan howry köp. Sağ ol hocam. Esasy näme alyp barýan işiňizde üstüne gopulmaýan işi munun beýlegem nesip bolsa ulul üstüne göreýäsin, şogunluklara ýetsin. Dünya ýüzüne tanalsyn, gopulmaýa diýip. Sağ ol. Obanda düşdüm men sana, bir zatlar aýtjakdym sana, galymy teredip sana, ýyzyňda garadyp maňa.